Mälim bolşaýaly ýurdumyzyň dokma puwdagy milli iqtisadetimiziň umumy düşünüp etmekde möhüm orlaryň birine ýelýän ähmiýetli puwdakdyr. Hormatly prezidentimiz puwdagy ähli taraplaryň ösdürmek ugrunda tagallalaryny gaýgyrman döwlet derejesinde uly ýardam gollaw berýär. Döwlet başdanymyzyň ýygy derli aladalary bilen dokma tenagatynyň toplumdaýyn ösdürilmegi netijesinde daşary ýurtlardan getirilen haritlaryň orun tutýan önümleri öndürmek we eksport ugrly haritlaryň öndürüşini artdyrmak boýunça strategik wezipeler üstünlükli çödüldi. Ýurdumyzyň paýtaş kärendeşleriniň ýetişdiren agaltyn hatyly dokma toplumlaryna çyýmal bolup hyzmat edýär. Türkmen topragyny ösdürip ýeşdirilen paýtadan ekologiýa taýdan arasa ýüplükler taýýarlanylýar. Bu orta dokma toplumlarynyň önümçilik ugrularynyň işleňleşmegini, onu bazar gatnaşyklarynyň talaplaryna doly laýyk gelýän önümleriň bolçulugyny üpçün edýär. Bu urda kaka dokma toplumunda da münasip işler yerine ýetirilýär. 2021-nji ýylda Gahrman Arkadamyzyň ak pata bermeginde açylyp ulanmaga berilen büyük senagat toplumynyň düdümine ýüplük, dokma, boýog, tikinçilik kärhanalary girýär. Bir çözgüt milli iqtisadetimiziň puwdaklary köp ugrul esasy ösdürmegi, sevitleýin tenagat taýdan ötüşini we bar bolan çyýmaly gaýtadan işlemegi nazarlaýan strategiýasyny üstünlükli durmuşa geçirmeň ýolundaky möhüm ädme urly. Kaka dokma toplumunda çyýmalyň kabul edilip gaýtadan işlenmeginden başlap, onun taýýar önümleriň öndürilmegini şeýle ähli iş ulgamy gödeňde tutuldy. Munyň özi paýta töwüminiň önümçiligini artdyrmagy hemde ýetişdirilen paýtany udok aralyga daşamak çykdajasyny aradan aýyrmagy mümkinçilik berdi. Dokma toplumy dünýäniň öňde barjy kompaniýalarynyň enzamlary bilen enzamlaşdyryldy. Bu toplumda Şwitsariýanyň we Ýaponiýanyň ýüplük egirçi enzamlary, Belgiýanyň Matado koýan, Italiýanyň we Germaniýanyň boýog enzamlary hemde Ýaponiýanyň tikinçilik enzamlary ornaşdyryldy. Täzeçil tehnologiýa esasynda işleýän innowasion enzamlaryň kömegi arkaly süýümleriň, ýüplükleriň häsiýetli aýratynlyklary keskitlenilýär. Bu ýerde öndürilen önümler halkara ölçeğlerine doly laýyk gelýär. Munyň özi matanyň berkligini, olaryň ekologik taýdan arasalygyny üçin edýär. Öndürilen matalar renk aýratynlyklary, çeýeligi, ýakymlygy, iň esasy bolsa ekologik taýdan arasalygy bilen tapawutlanýar. Toplumyň önümleriniň ýokary halkara görkezlerine laýyk gelmegi, ýurdumyzyň dokma tenagaty kärhanalarynyň önümçil kuwatlyklarynyň häzirki zamanyň talaplarynyň berza edilýändigini görkezýär. Kärhananyň ýokary tehnologiýaly enzamlaryny esasan inçe tümlü paýtadan ekologiýa taýdan arasa ýokary hili ýüplükler we olardan boýalan we boýalmadyk nahmatalar, şeýle hem daşary ýurtdan getirilýän haritlaryň orun tutýan we eksporta niýetlenen taýýar tikir önümleri öndürilýär. Bu orta ýurdumyzyň içerki bazaryny durry görünüşli dokma önümler bilen el ýeterli bahalardan üpçün etmäge mümkinçilik berýär. Kaka dokma toplumunda öndürilen tikin önümlerine jeyhun harit nişany berilendir. Taýýar önümleriň hiliniň ýokary derejeli bolmagy ulanjylaryň arasynda eslegi has artdyrýar. Şu günler kaka dokma toplumynyň dähme töýür dokmaçylarydyr tikinçileri halkara paragatçylyk we anonsmak gylny münasip dawarlandyrmak üçin tutanýarly we maksat okuny dähmet çekýärler. Munyň öz üstünlükli ötüşleri üpçün etmek üçin hemme mümkinçilikleriň bardygyny saýatlyk edýär. İşlemäge şeýle ajaýyp mümkinçilikleriň döredilendiği üçin dokma toplumynyň agly bir işgärlerdir hünärmenleri Gahrman Arkadamyda we Arkadaly Gahrman terdanymyda hoşallyk bildirýärler.